Korkudan güçlüsün men üçün bu korku. Korku yakınını yitirip soňam ýeke galmak. Şonu da telefonu dinseň nomerymy pozum. Peýdasy näme çykaryp bilmesem onu ýatdan akmak. Ayna bakıp gıýgyrýan sen akmak. Durmuşyň beren sowudyn bilmediň elle sakla. Akla sesiňe batdyr özüňi bir akla. Berde kömek edip bilmez şeytanyň adwokatym. Süýüp bilen ýirenç arasynda ýeke adam. Gururuňy dinläp geçip gitdiň atlap. Hemme zat gutordy dawat berme päse. Men gutordy güýjüm seňem dolu sawur käsem. Sen goýsunyň nasip bu şeýle bir täsir. Bolsak da dünýäbiz, ýeke bir dünýämsiň, ýeke bir dünýäbiz. Şeýle bir täsir. Bolsak da dünýäbiz, ýeke bir dünýämsiň, ýeke bir dünýäbiz. Ýeke bir dünýämsiň, ýeke bir dünýäbiz. Ýeke bir dünýämsiň, ýeke bir dünýäbiz. Inni durmuşdyňdy herimiz aýra bir ýoly. Ýaşam öçürüp bilmezmen içimdäki ody. Ýatlaýanmy diýip dostum berdim maňa soru. Beni didi ýok, ýöne ýürek didi hawa. Dogry. Portada garaşdym diýme üçin bagyşla bilýän duýgularymyz adaşdy ýöne belki bir zat çykar berçe ýapyşsak. Salam. Bu neşten otup diýme kalbamy soňra erdi. Alantym umyt edýän. Bu albomda saňa garşy belli bir wagtlarda ýaşandyklarymy paýlaşdym. Ve hawa menen mudama duygularıma önem. Ve menen mudama duygularıma hareket etdi. Ve men hiç ýyl pişmanna ve o duygular meni saňa duşurdy. One love.